Mine mehribanlarım. Bugün mehirli öýmelerde mihmançylykdy. Meniň mehri dogançygym diýseňem bolýar. Dogançygym maňa näşwat şey diýär. Şul ekskluzivni ýekeme ýüpek diýilýär şu. Şu dokalýar da Ferhat, men wara maksada görnýär kamerada. Şerat ýüpek diýilýär. Ýüpek. Şunu dokalýar. Dokalýar ýüpek. Neçe wagtda dokalýar bir? Mun beýdip dokajak bolsaň, şu jagas ýüpek Her işe öz zähmeti bar tabiýçe. Görýän. Zähmet emme zähmet ýüpek. Şuny öň ýaňy men eşitdim da köp öňünden gürüňdeşlik boldyk bilýän, men köp zatlara haýran galym. Şu öýmeň haýsyny alsaň alla suwa salýardan, şuň renki ýokanak bir soň renk ütkänak öýme ütkänak diýýär. Men mun nädip? Men saljak özüň salyp berseň. Ýa salsaň özüň sal. Men salaýym şu. Haýsyn tapawdy ýok, Ýoğay. Ya Kır maşinata. Siz gorkudýaňyz, men bu çyndanam renk çykanak, Garasyna ataýynmy? Garasyna atýarlar, patskaz diýerler şu. Ataýsyn atsa. Alýandam kameraçy. Ya bismillah. Gorkýan. Çyndanam renk çykanak, Ýoğay kaydy. Muňa seret. Ekskluzivni, hakyky, näme? Elle dokama, özümüz işläp özümüz. Men bara şu bir zada haýran galýan, muňa seret, suwuna seret. Men bir zada haýran galýan. Goýaýyn şuň içinde. Gepleşip gutoransaň çykararyn. Ýüpek öz arasy ýüpek şoňa tapaq dokuryp, onuň üstünden elişet şekilli şu gymmat kraska italyan kraska diýen. İtalyan kraskada soň nusxalar edilýän. Muň nusxalaryny ýekensinläp edilýän işlerde. Ýekeme öýmeler, ekskluzivni. Muň her biriniň nusxalaryny ilki nusxasynyň üstünde de bir küçük üstünde işlenýär. Muň beýçe. Muňa seret. Şeýle mehriban gelinlerime sizin owadan bolmaňyz üçin Ferhat'ın ne hilek uly işler edilýär. Muň bir nusxaň üstünde 2-3 ýyllap oturup durmak ol gaty ullukan azap. Şolemy. Ýene bir sırwa da beýçe. Şunu görýäňmi gadymy ata-babalarymyzdan, enelerimizden gelýän gelin gyzamyzdan renkini gadymy şunu düşürme işini, her işine öz iňçejik bir demesi bar, sırwa şular. Görýäňmi ýerligi, içiniň kraskasy, sarlygy, goý sar, ýapgy ütköşük sar, gadymy sary, şoň hersi bir gadymy öýmelen ýüpek ýysy berip durýar. Renklerden men bulan nusxalaryny bir ýaňy gepleşikden açyp görkezdim mehribanlar. Men L'Oreal owadan nusxalar bahadyram öýtmendir. Ýöne öýmeleri bilýär. Bizem daňyp ýör bolyn. Ýöne etil bir öýme daňynym ýalan eken. Dogry maýtjak dogrusyny Ferhat'ın ýulian ekskluzivni öýmeler. Ýaňa mene öýme şodurşy renkem çykanak. Görýän suwuň içine Ferhat. Ýaňa mene suwa salyp görkezdim, suwuň renkini görkezdim. Suwuň renkem ütgänok, öýme düýtgänok, bir nusxalarym hiç da düýtgänakda özüm ekskluzivni ýekeme öýmeler şeýledem. Sungat muň aňyrsyna ullukan sungat ýatyr. Oň sebäbi da mehribanlarym. Biziň halipamy, biziň ustadymy, biziň beýik bir kompozitormy, biziň şu wagtda giden ýaşlary hemmesine ýol goýup giden, aýdym goýup giden, menem bir näçe aýdymlaryny aýdandyryň. Entegem kän aýdyr işler saba artyk ýygy. Yarım diýip yana yana dilim uçtum gana gana. Yarım diýip yana yana dilim uçtum gana gana. Mehribanjan, mehirli öýmeler, siz üçin
Gece günü owadan gelinlerimiz için ala dediye ekskluzivni ütköşük öýmeler, bulan gülleri hiç yerde yok, özü döre diye. Tuğlemen gatı ulu mun aňyrtyna ullakan sunugat ýatyr, mun her bir nusgasyny edip buň ýaljak zatdy dokalýany men hayran alym. Men üçin şuna hili bir ulu dokalýanlar diýen ýöne bir Çiçeklere melledilen şuna eken çiçekler. Yekeme. Şulan. Bizim gelin aydınında yine de viyeli değil mi? Görsünler şu ayratayım buradan yekacası deyip öğütmesinler. Ya inne gorkama gatma. Men gördüm inne durdu. Yaşınlamatık gör. Yaşınlamatık. Yaşınlamatık gör. Yaşınlamatık yani mehribanlar. Ekskluzivni yekeleme öýme. Yekeleme öýme seredin. Bulam hiç kimde yok öýme. Şun her birini ýaň men bir oturup men bulan nuskalaryny gördüm. Muňa seredin. Yekeleme öýmeler şular. Kırmasyna da atay diýerler beredin. Hiç hile renki çıkanak, solonak. İden işin yerine düşde begenýän da. İden işin her Näme diýdiňiz ýaňa çöp boyu? çöp boyu da var. Yerli çöp boyular. Gorluşlamız kän 7 gorluşlyp ýoklamaz. Açyk görkada? Yok şeyler renkinin nemet. Renkli beredin. Hiç şeýle. Ütgen ýeri ýok. Suwada seredin. Şöyle doğru jedip çekilenler izarlarda göre şulaňyna ýa açyk görkelenler. Köşük men hayran alym. Gyşyk geri çekilip şol ýaly edip çekilen zatlar da. Bizde şeýle bir gelinler we yekeme öýmeler gowurýan gelinler we ekskluzivni toýlarda şeýle ütköşüp daňynanlaryny gözüň dokunýa, gözüň düşde bir owadan bir öýmeler de men hayran alym. Tuğlama işleňizde gaty ullakan üstünlikler bular ýalyk ekskluzivni öýmeler diňe mehribanlarym owadan ütköşüp öýme daňynasyňyz gelse, owadan malasyňyz gelse mehirli öýmelere ýüz tutup bilersiňiz. Eltme hyzmatamma aşakda nomer belgilemede bellersiz. Mehribanlarym ýene bir size aýtjak zadymma. Mysal üçin siz bir toýy, bir köýnek dikinniňiz. Siz şo köýneňiziň nusgasyny görkezýäňiz, ýa siz şo köýneňiziň nusgasyna göre renkini aýdýaňyzmy, öz isleýişiňize göre ýa brend nusgalaryny çekdiresiňiz gelýärmi? Tiz wagtyň içinde isleýişiňize göre ekskluzivni brend ýürüýte individualny her biriňiz üçin aýratyn işlenilýän şeýle bir ütköşük öýmeler bar. Size mehirli öýmeler garaşýar.